Pasha adasynyň aborigenleri Britan muzeýiniň ýolbaşçylary bilen duşuşmak üçin Londona gelýärler. Britan muzeýinde on dokuzynjy asyryň ikinji ýarymynda Rapa Nuiden getirilen gadymy heýkelleriň biri saklanýar. Ol ýerli ýaşaýjylar üçin ýönekeý bir daş şekil däl diýip, adanyň ösüş boýunça komissiýasynyň agzasy Anakena Manutomatoma gürrüň berýär. Rapa Nui halkynyň nukdaýnazaryny düşündirip, biz angliýalylaryň ýüregini ýumşatmaga çalyşmakçy. Olar üçin bu diňe müňýyllyk daş heýkel. Biz üçin bu yzyna dolanyp getirilmeli ata-baba ýadygärligi. Biz ondan 150 ýyl bäri aýralykda ýaşaýarys. Gürrüňi edilýän daş heýkel Hoa Hakananaiai diýlip atlandyrylýar we bu jümle ýitirilen ýa-da ogurlanan dost diýen manyny berýär. Iki metrlik heýkel Çili adasyndan 1868-nji ýylda Topaz gämisiniň kapitany Riçard Pauell tarapyndan çykaryldy. Ol bu heýkeli şa aýal Wiktoriýa getirip berdi. Onuň Aly hezretleri bu daş heýkeli muzeýe tabşyrypdy. Pasha adasynyň Ýaşulular geňeşiniň başlygy Karlos Edmonds Paoa britanlar bu daş heýkeli yzyna gaýtarmaly diýip hasap edýär. Biz öz ruhumyzyň özümize gaýtarylyp berilmegini soraýarys. Moaýynyň manysy şundan ybarat, olar bizden alyp giden zatlaryny yzyna bermeli. Rapa Nuiniň ýerli ýaşaýjylaryndan düzülen delegasiýa Çiliniň milli meseleler boýunça ministri hem goşuldy. Filipe Uord özleriniň umytlydygyny aýdýar. Hawa, bizde umyt uçgunlary bar, sebäbi britanlar biz bilen gepleşmäge razylyk berdiler. Meniň pikirimçe, biziň beýleki ýurtlaryňkydan tapawutly delillerimiz bar. Biz ilkinji nobatda janly medeniýet barada gürrüň edýäris. Rapa Nuiniň ýaşaýjylary öz miraslaryny goldaýarlar. Olar bu zatlaryň ählisini aýap saklamak isleýär. Häzirki günde Pasha adasynyň biziň zamanymyzyň bir ýüzünji we 1600-nji ýyllarynda döredilen moaileriň 900-e golaýy bar. Olaryň köpüsi gatadylan wulkan külünden ýasalan, emma iňlisleriň alyp gaýdan heýkeli bazalt monolitinden ýasalypdyr. Rapa Nuiniň delegasiýasy Britan muzeýine ata-babalarynyň gadymy heýkeliniň deregine başga moaini, häzirki zaman skulptory tarapyndan daşdan ýonulyp ýasalan başga bir heýkeli teklip ederler.